Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. 27 oktýabrda Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň döredilmegine 96 ýyl boldy. 1991-nji ýylyň 27 oktýabryna Türkmenistan Sowet Soýuzundan bölünip öz başda garaşly Türkmenistany berkarar etdi. 1924-nji ýylyň 27 oktýabr güni SSSR Merkezi Komitetiniň 2-nji sessiýasynda Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasyny döretmek hakynda karar kabul edildi. Munyň bilen türkmen taýpalarynyň bitewi milli döwlete birleşmek arzuwy hasyl boldy diýip garaşlylygyň ilkinji ýyllaryna Türkmenistana çapa taýýarlanan bir tarih kitabyny aýdylýar. Arxiv maglumatlaryna görä Türkmenistan SSR-niň düzümine 500 000 adam ýylaty bolan Türkmen oblasty, Xarezm we Bukhara respublikalarynyň düzümindäki Türkmen oblastlary girdildi. Bu hasapdan çen tutulsa täze esaslandyrylan Türkmenistan SSR-ne 1.100.000 töwereги ýylat bardy. Dolandyrışçak taýdan Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasy 5 okruga bölünýär. Aşgabat şäheri respublikanyň paýtagty boldy. Ýene 4 ýyldan respublikanyň döredilmegine 100 ýyl dolýar. Ýakyn tarihte Sowet Soýuzyna tas 70 ýyl dowam eden tabiinlik türkmen durmuşyna nähili täsir ýetirdi. Türkmeniň ruhy dünýäsine, göz ýetimine, ýaşaýyş medeniýetine nähili täsir etdi. Onuň maddi durmuşyny nä derejede özgertdi. Dünýä türkmenläriniň bu sanyna şeýle soraglaryň töwereginde ýazyjy we synçy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşlik geçirildi. Hudaýberde 2020-nji ýylyň 27-nji oktýabr güni Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň döredilmeginiň üstünden 96 ýyl geçdi. 96 ýylyň 70 ýyly golaýyny Türkmenistan Sowet Soýuzynyň tabiinligine Moskwa, Bakna geçirdi. Ýene şol bir wagtyň özünde 70 ýyllyk tarih türkmen jemgyýetine isle oňyň islede oňoýsuz iňen uly täsir etdi. İlk bilen söhbetdeşligimiziň başynda türkmen halky Sowet Soýuzynyň düzümine bolmak bilen nämelerden mahrum boldy, nämeleri ýetirdi. Türkmenler Soýuz Respublikasynyň düzümine meýletin girdimi? İlk başda şeýle soraglary jogap agtarsak, soňra da 30-njy ýyllaryň döwlet terrorunyň kollektivizasiýa döwründäki repressiýalaryň we ikinji jahan uruşy döwürlerindäki gyrgynçylyklaryň we gowgalaryň Türkmen jemgyýetiniň aňyny we ruhyny galdyran täsirleri barada gurulýar. Bu ýerde esasy bir bellemeli zat bol bilen 1924-nji ýylyň 27-nji oktýabryny Türkmenistan SSR döredildi diýilende şol tespitlemäniň öň ýanyndan Orta Aziýa milli bölünşigi geçirildi diýilip aýdyldy. Öň Orta Aziýada, ýagny häzirki aýdylýan Merkezi Aziýada bütewi Türkiýe döwletini döretmek, Türkistan döwletini döretmek meýilleri bardy, şeýle synynşyk boldy. Kokonda paýtagty bolan milli awtonomiýany döretmek göz tutuldy, ol döredildi, hasap edildi, onun hökümeti belirlerini ýöne ol uzak ýaşap bilmedi, onu gaty çaldyska wagtyň içinde ýok etdiler, dargatdylar. Şoň bilen birlikde Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasy döremek bilen şol umumy Türkistan döwletiniň bolmajakdygyny görkezdi. Ýagny Orta Aziýada milli bölünşikler geçirildi. Özbekistan aýratyn respublika boldy, Türkmenistan aýratyn respublika boldy. Şonuň bilen birlikde Gadagistan öz içine Kırgızlar aldy. Şonuň bilen birlikde Özbekistanyň öz içine täçik awtonomiýasyny aldy. Şolar ýaly milli bölünşik geçirildi. Ýagny halklaryň arasynda milli bölünşik boldy. Şol elbette umumy türki halklaryň bähridinden seredilerine türkmen halky üçin ýetki boldy. Egerde bir umumy uly türki döwlet döredilen bolsa, Türkistan döwleti döredilen bolsa, ol dünýä derejesinde ören güýçli hem täsirli döwlet bolup bilerdi ýa-da şeýle döwlet bolmak üçin çalışardy. Şol mümkinçilik aradan aýryldy. İkinji bir tarapdan Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasy döredilmegi bilen Türkmenistanyň içki durmuş şertleri, milletin içki durmuş şertleri, içki ýagdaýlary bulaşdy, ýagny ol sowetleşdi, iki tarapy bölünýär, basmaçylar diýilýän bir topor emele geldi. O milyanın kalkol kuruluşu boldy, halkın elinden, milletin elinden var bolan yeri, suyu
hem beýleki mümkinçilikler alınıp ortalyga goşuldy. Şol ortalyk milletin aň düşünjesini hem ösmegine belli bir derejede ziyan etdi. Gaty köp adamlary şol hereketlere garşy çykan gaty köp adamy ýok etdiler, olary sürgüni berdiler, göçürdiler. Şoňla birlikde yerlerde galan adamlary bolsa hökümetler tarapyndan, ýagny resmiler tarapyndan bellenen ýolbaşçylara, ýagny başlyklara garaşly edip goýdular. Şolar ýaly bir ýiti özgörçlükler boldy. Kollektivizasiýa başlanmadan öň şol ideýalar öňe sürülenine yerli adamlar onuň geljeginiň gowy däldigini aýtdylar. Hatta geçen ikinci Jahan urşuny Sowet Soýuzyna ýaran bolan Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Angliýa döwletlerim SSR açlykdan çykmak üçin şu kolhoz guruluşy diýilen siýasatyny aradan aýır diýip maslahat berilipdir. Ýöne oňa şu döwürde bütün ýurda jogap berýän Stalin garşy çykypdyr. Biz kollektivizasiýany, kolhoz guruluşy diýilen aradan aýyrsak, onu sosializmi amala aşyryp bilmeýäs diýip jogap beripdir. Şol siýasata garşy çykan adamlar soňu bilen halk düşmany hökmüne ýok edildiler. Aýratynam bir 36-njy ýylyň başlanyny, köpçüliklerin başlanyny gaty gyska wagtyň içinde, bir sähelçe wagtyň içinde milletin iň görnükli adamlaryny, durmuş barada, jemgyýet barada progressiv pikir edip bilýän adamlaryň ählisini diýen ýaly ýok etdiler. Şeýle bir kararlar bolupdyr, meselem üçlük diýilip, 3 adam jemlenip bir adamy suwda çekip, şol adam hatta atywa da ýollap bilýär ekenler. Şu üçlüğün karary bilen gaty gyska wagt içinde bütün Soýuzda şoňlan birlikde Türkmenistanyna gaty köp adamlary ýok edipdirler. Inni soňky arxiv maglumatlarynyň açylmagy bilen bu çäreler günden-güne Staliniň görkezmesi bilen amala aşyrylypdyr. Ol her respublikanyň adam sanyna göre falança adamy halk düşmany diýip ýok etmeli ýokardan görkezme beripdir. Ine şolar ýaly çäreler gynansadan şol täze Türkmenistan döwletini emele getiren adamlary, Gaýsy Atabaýew, Nidirbaý, Aýtak ýaly adamlary, şoňlan birlikde ýurt üçin ala dediýän adamlaryň gyrylmagyna, ýok bolup gitmegine sebäp bolupdyr. Ol elbetde türkmen halkynyň gaty bir agyr ýetkisi. Ondan soňky ýyllara seretsek, ýa kollektivizasiýa işleri, ýagny hojalyklary birleşdirmek işleri tamamlanyp utormanka ikinji Jahan uruşy başlandy. Ol ikinji Jahan uruşuna da türkmenler katnaşmaly boldular. Türkmenler şol uruşda soňky tarihde aýdylyşy ýaly diýip watançylyk uruşuny gaty köp pida çekdi. Adam pidalary boldy. Şonuň bilen birlikde frontda galanlar, ýagny parahat durmuşda iş alyp barýanlar, agyr kynçylyklara sezewar boldy. Millet köp horluk çekdi. Milletin eline bar bolan watlary aldylar. Hatta aýallaryň şaýseplerini çenli aldylar. Milletin malyny aldylar. Milletin emele getiren kojalygy dargady. Täze bir düzgün emele geldi. Ne şu zatlaryň özi milletin durmuşuna agyr täsir etdi. Oňla birlikde halk öz borçluğunu saklamağa çalışıptır, onun için görüşüptür. Ol görüşen adamları yana da aýdyşymyz ýaly basmaçy, galtaman diýip ýok etdiler. Beýlekiler bolsa umumy kolhoz işlerine işlemäge mejbur bolupdyrlar. İkinjilik bilen Hudaýberde sowetizasiýa diýip belläkeşdik. Ýani sowetleşme döwrüne türkmen jemgyýeti nämeler gazandy? Sowet Soýuzy dünýä garaýyş babatyna, göz ýetim babatyna, sivil izlenen durmuş bilen tanışmak babatyna, türkmen durmuşuna nähili goşant goşdy. Aýry-aýry pudoklardaky gazanlan ösüşler barada, meselem, ilim bilim pudogyna, saglyk pudogyna ýa-da beýleki pudoklarda gazanlan ösüşler barada gurrun beräýseňiz. Bu ýerde bir esasy bellemeli zat bar. Şol Moskwada, ýagny şoňlan birlikde Peterburgda geçen rewolýusiýa, soňulen ol rewolýusiýa eýelik eden aýtat bolan Moskwa boldy. Şol rewolýusiýa öňkü Rus imperiýasynyň ýerine agalyk etdi. Şol öňkü Rus imperiýasy Sowet Soýuzyny Sowetlerin eline miras hökmüne geçdi. Şoňlan birlikde Türkmenistanyň Zakatty oblastyda da Orsiýetiň garamagyndady. Şoňlan birlikde Merkez Aziýanyň beýleki ençeme ýerlerde Russiýa imperiýasynyň garamagyndady. Eger Rus imperiýasy bilen deňişdireninde
soňky sowetleri. Onu belli bir derecede ösüşleriň bolanlygyny aýtmak gerek. Ol tarihi şer, meselem Rus imperiýasy döwründe yerli adamlara tuzemsizler diýilýär eken, ýagny yerliler diýilýär eken, olaryň ýolugçy gatmatýan otla münmäge haky ýok eken. Otlynyň diňe gyzyl wagon diýilýär, şol yük çekilýän bölüm bar. Diňe şoňa münüp gitmäne haky bar eken. Ýa-da Aşgabatyň orta arasynda merkezi şeýil bagy bardy. Şol şeýil bagy açylanyna Rus imperiýasy döwründe şol şeýil bagyň öňünde uly bildiriş bar eken. Şeýil bagy soldatlaryň, itlerin hem de yerli adamlaryň girmäne haky ýok diýilýär eken. Ine şolar ýaly milli kemsitmeler aradan aýryldy. Şoň bilen birlikde de Leniniň bir pikiri var. Öňe süren pikiri sosializmiň ahirki maksady kommunizm bolmaly. Lenin sowetsyz adamlar bilen kommunizm gurup bolmaz diýdi. Şol şigara laýyklykda, şol pikire laýyklykda millete sowet öwretdiler. Umumy milli sowetsyzlygy ýok etdiler. Ýagny millet tutuş millet sowetli boldy. Iň bolmanda milletin aglaby köp bölegi sowetli boldy. Ýagyp hem okat bilen adamlara öwrüldiler. Ine şu soňky Sowet Respublikasynyň getiren iň buly peýdalarynyň biri hasap edýän. Şol sowetlilik bilen türkmenler ösdiler, türlü ugurlar boýunça ilim aldylar, bilim aldylar. Şoň bilen birlikde öz döwletini kesgitläp bildiler. Ol döwletiň taýtagty boldy, ol döwletiň welaýatlary, oblastlary boldy, ol raýonlara, etraplara bölündi. Şoň bilen birlikde hojulukda ençeme gowy işler edildi. Bir näçe kanallar gadyldy. Meselem Garabekuldaky kanaly ýatlap bolar. Ilkinji nowatlarda gurulan kanalların biri. Häzirki döwürde ady agdalmaýan Gaýgysyz Atabaýew hökümet ýolbaşçysy bolan döwründe Türkmenistanyň senagat taýdan owy hoşuluk taýdan ösmegine ägirt uly ýardam edipdir. Ýene de sowetlilik meselesine gelsek, millete sowet öwretmek üçin milletin hökman öz edipisi bolmaly, ene dili kitaby bolmaly, beýleki okuw kitaplary bolmaly. Şol işleri şo döwürlerde ýa 30-njy ýyllarda döredipdirler. Okuw kitaplary döredilipdir. Täze edipi döredilipdir. Alimler öňe çykypdyrlar. Şol alimlaryň döremegi şol döwrüň iň bir möhüm zeruriýeti bolupdyr. Şoň bilen birlikde milli edebiýat döräpdir, milli sungat döredi, soň bilen ýuwaş-ýuwaşdan ilkinji teatr sungaty, soň bilen aýdymsaz sungaty, türkmen radiosy işläp başlady. Neden taýdan Türkmenistan ören ösdi. Şoň bilen birlikde beýleki ilim ugurlaryny aýratynam medisina hyzmatlaryna da gaty oňat işler edildi. Öňkü döwürlerde adamlar ýöneköy bir keselden, meselem iç ağrı keselinden hem adam ölýär eken, ýa-da körçek eden adam ölýär eken, trakoma diýip bir agyr kesel bardy, ýa-da mama diýerler, mama bir oda ýokançylyk kesel. Soňu bilen medisina işgärleri şeýle ýokançy keselleriň öňüne alyp bildiler. Mama keseli düýbünden ýok edildi. Eýem 60-njy ýyllara ýetip ýetmän trakoma keseli düýbünden ýok edildi. Beýleki bir näçe agyr keseller hiç bir bejer bolmaýar diýilýän keselleriň öňe alındy. Şolar ýaly ençime gowy işler edildi. Yerlerde etrap merkezlerine keselhanalar döredildi. O yerlerine ambulansiýa diýerdiler, ambulatoriýa diýerdiler. Şeýle bir merkezler boldy. O ýerde iň bolmanda felçerler işläp bildiler. Ine bir milletin diňe bir akıl bilim babatyna däl eýsem saglyk babatyna da ösmegine uly ýardam etdi. Ýöne şolaryň ählisiniň düýünde men pikirimçe sowetlilik durýar. Şol sowetlilik ýola goýulandan soň, bir sowetlilik aradan aýrylandan soň jemgyýetiň ösüşi başlandy. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir tolkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.